Assalamu alaykum hormatly izleyiciler. Nasip edenden bugün körköje qaraydymyz. L'Oreal Lacoste hem de L'Oreal Boss markada krossovkalarımız Lipol plastik krossovkalar. Razmer 40. razmerden 45. razmere çeneli Lacoste markan L'Oreal'cak 4 tane renkleri var. Maloşny etken qara, yaşıl, qara, hem L'Oreal'cak çal renkte. Lacoste markanklar var. Boss markanklarım L'Oreal'cak 5 tane renkte. Bir ayrıtın L'Oreal'cak maloşny rengi var. Bunun razmerleri 40. razmerden 45. razmere çeneli. Inni 45. razmerden 48. razmere çeneli yanım L'Oreal'cak Lacoste markan krossovkalarını getirdik. Bular 45. razmerden 48. razmere çeneli L'Oreal'cak qara renkte bir görünüşü. L'Oreal'cak haki yaşıl renkte bir görünüşü. Çal renkte bir görünüşü. Hem L'Oreal qara maloşny etken görünüşünde de bir renki 4 tane renkleri var. 45. razmerçeni gelýän görnüşleriň bahasy 150 manatdan 48. razmerçeni gelýän görnüşleriň bahasy 170 manatdan iň gamatly bahalardan biziň yerleşýän ýerimiz çoğunly alynlara nesip etsin. Ýeňi sportsyň mudamada janyňyz sag bolsun.